Ýeri bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz, Türkmenistanyň halk maslahatynyň diwanynyň galkynç gaz känini özleşdirmegiň 4-nji tapgyryna ýylda 10 milliard kub metr harytlyk gazy taýýarlaýan desgany gurmak we ulanç goýlaryny buruglamak işlerine badalga bermek dabrasyna gatnaşmak maksady bilen paýtagtymyzyň halkara howa menziline tarapy gurdy. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe Türkmenistanyň energetika syýasaty diňe bir eksportyň möçberlerini artdyrmaga däl, eýtim ýalňyç energetika toplamyny tehnologik taýdan döwre wagtlaşdyrmaga görükdirilenler. Paýtagtymyzdan ugralan Gahrman Arkadagymyzyň uçary bir näçe wagtdan Mar şäheriniň halkara howa menziline gelip gönni. Gahrman Arkadagymyz bir ýerden dik uçardy. Mar vilayetiniň ýolutyn etrawynyň çägindäki galkynç gaz käniniň 4-nji tapgyryny özleşdirmek işlerine badalga bermek dabrasynyň geçirilýän ýerine tarapy gurdy. Şeýleki hem Hytaýyň Kommunistik Partiýasynyň Merkezi Komitetiniň Syýasy Bürosynyň Hemişilik Komitetiniň agzasy, Hytaý Halk Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň premieriniň birinji ornmasary Din Suýasyan Mar şäheriniň halkara howa menziline geldi we bir ýerden dabaranyň geçirilýän ýerine tarapy gurdy. Galkynç gaz känini özleşdirmegiň 4-nji tapgyryna ýylda 10 milliard kub metr harytlyk gaz taýýarlaýan desgany gurmak we ulanç goýlaryny buruglamak işlerine badalga bermek dabrasynyň geçirilýän ýerine Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz mehirli garşylandy. Dabaranyň geçirilýän ýerinde belent mertebeli mehmany Gahrman Arkadagymyz mehirli mübarekledi. Bir yerde Gahrman Arkadagymyz hemde belent mertebeli mehman, bagtyar nesiller bilen bilelikde ýadygarlyk surata düşdiler. Türkmenistan energetika urlaryny diversifikatsiýalaşdyrmak strategiýasyny üstünlikli durumşa geçirmek bilen tutuş Ewraziýa Geňişliginde energetika howpsalygyny üpçün edýän agtybarly hyzmatlar şökümindäki orny hassa putulandyrýar. Eger tuly gaz känleriň ýygyderli özleşdirilmegi hemde ulevodorod serişdelerini çuňur gaýtadan işlemegiň innovasiýon usullarynyň ornaşdyrylmagy netijesinde ýurdumyz çygmaly eksport edijiden ýokary goşulan bahaly önümleri öndürýän ýurda gürlýär. Galkynyş bir diňe bir gaz käni bolman, eýtem döwletimiziň energetika garaşdyrlygyny onlarça ýyllar öňünden kepillendirýän strategik serişdedir. Ýatagyň ýygyderli özleşdirilmegi ýurdumyzyň tenagatlaşmagy we dünýäniň iri gaz döwleti hökümindäki ornunyň pogtalanmagy üçin täze göz ýetimler açýar. Soňra Gahrman Arkadagymyz we hormatly mehman bugünkü dabra münasibetli guralan fergi bilen tanışdylar. Fergide her ýylda harytlyk gazyň 10 milliard kub metrini öndürmägen ýetlenlen zawodyň şekil taslamasy görkezilýär. Tehnologik ulgamlaryň her biri çygmaly kömürturşy gazdan we kükürtlü vodoroddan arasalayan diskalardan, suwuklukları aýryan diskadan we tenki kükürdi öndürýän diskadan ibaratdyr. Şeýleki hem bir ýerde guýlary buruglamakda ulanýan enjamlar görkezilýär. Bu enjamlar burug guýlarynyň giňişlikde takyk ýerleşini kesgitlemege mümkinçilik berýär. Şeýleki hem hormatly prezidentimiziň gollaw bermegine satyn alynan döwrebap geofizika awzallar görkezilýär. Bu awzallar galkynç gaz känini özleşdirmegiň 4-nji tapgyryna geofizika işleri geçirilende ulanlar. Şeýleki hem sergide 3D robotlaşdyrylan kevşirleýici enjam, awtomatlaşdyrylan robot gödäwçisi, guýlaryň netijeligini ýokarlandyrmak üçin niýetlenlen enjamlar toplamy we dürli hemiki serişdeler görkezilýär. Galkynç gaz käniniň 4-nji tapgyryny özleşdirmek işlerine ulanıljak ýürütüleşdirilen tenkeler häzirki zaman innovasiýon tehnologiýalarynyň ornaşdyrylanlygy bilen tapawutlanýar. Hormatly prezidentimiziň başçylygynda şeýle döwrebap tenkeleriň satyn alynyp berilmegi, alınıp barjak işleriň hiliniň ýokary bolmagyny üpçün eder. Munyň özi gaz powdagyna alınıp barýan işleriň halkara ölçeglere alaýyk gelmegini şertlendirýär.
Assalamu alaykum. Şuňur hormatlanylýan türkmen halkynyň milli lideri. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz. Gadyrly mehmanlar. Gahrman Arkadagymyz. Şu gün Mary welaýatynyň ýolatyn etrawynyň şäherindäki galkynyş gaz känini öldürmegiň 4-nji tapgyryny ýylda 10 milliard kub metr haritlik gazy taýýarlap desgany gurmak we şol mösberde haritlik gazy çykarmak üçin yeterlik boljak ulanyş goýularyny buraglamak işlerini dawaraly ýagdaýda badalga berilýär. Ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmekde möhüm ähmiýeti eýe bolan şu dawaralar münasibetli türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz sizi hormatly prezidentimizi, hormatly mehmanlarymyzy, bagtyar halkymyzy we ähli dawara gatnaşyjylary tüýs ýürekden gutlaýar.